Letse kartoşka. Şunu äder şey deyip sıktıdan ya. Ana etti. Fittim. Marda çapta arı ödüyen ara. Şu an hemen ağaça otur. İki tane tüngün şeyle koydum. Mesela moğatyan otur şeydi. Nakarım sırp bilyan. Doğun köprağıyım. Ketelini doktorsun. Sayattan çıkıptır. Şimdi ustadan ağaçlamur yapraklarını alıp bağırlak kuraytan diyen. Salam dostlar. Suat. Ýeke özüm. İstanbul'un yakınırağında yerleşen bir Tokaýa geldim. Suat havada karanlık başladı. Çadırım kurmana yer gözleyen. Yere kurup bolur deyip. Tokaýa orkadayım. Şunyali. Adam kara yok. Ýeke özüm. Gece nädip bolsa o adam ýakars. Bayba. Bäre ha. Andan karanlık düşmäkä çadyrym guraýyn. Taň hawalaşar. Şu adam ýörap barýan Tokaýyň içinden. Çadır oraya yere var yani. Zat berde hiç internet çeken yok. İnternet çeken yerine gitmesem bolmaz sebebi. Ecen dağı yazsa benim cevap vermesem hatalı derler. Şunun için internet çeken yere gitmesem bolmaz. Yoksa müşterilerim bu. Dostlar, ahire yer taptım. Biraz yolun kırarağını kurdum. Ayarlarım Tokaý ve çadırımı kurdum. Şu tarafta görünen o. Son odun topladım. Odu yaktım. Şu adam elimde kartoşka var. Sonra köyde salacak. Odan bet edip yanı otur. Katı odan kartoşka mene letse kartoşka. Sonra äder şey deyip sıktıdan ya. Ana etti. Katı o. Odan ona ya. Hiç sağsan tereden. Sonra adam acıktım, köpem yürüdüm. Kartoşkam bistim. Sonra iyipçik biraz yıllara teredip yatayım dışarıda. Baranla netiyeden ertir görüşürüz. Yerden çık. Tamam. Dostlar, hemmemiň ertirden hayırlı olsun. Suat turup duruşum. Gatı hava birazcık yerden da yağış damjaladı. Havada gowy. Çadırımı işte kuruttum. Nerede şeyler. Nerede akşam o diye kıttım. Şeyle bäriň Tokaý, bär tarapy Tokaý. Bärse haňyrsam Tokaýyň şu tarapy şeýle ýol geçse. Men bärde ýatdym, internet çekýärdi, ýoksam iç tarapda ýatjakdym, aňlarda çeken okdy. Häzir çadyrmy ýygnap şu taraplara gitsek, şu taraplara gidip ot ýakjak. Bir zat çaşlar bişireriz. Şonýaly, onda çadyrym ýygnaýynda hadaýyn taň ýene habarlaşar.
Şu at Tokaýyň içine girdim. Gidip barýan. Gowy ot ýakar ýaly. Yer bolýan. Ýolugram şunýalyk odunda toplap barýan. Ýanynda bıçkym amma bu gedek problema däl odun. Gowy ot ýakar ýaly yer bolsa, aňa ýerleşsek. Yer terligimi dedineli, ot ýakaly. Ay. Fiyipdim. Görkeýärmi? Ay da çıkmadı ha. Ay çıktı da. O da dedi. Çık. Nämelere aman adaken. Hadi yaksak näder? Dostlar, goýalyk ha? Näme diýäňiz? Şahsada yaksak gülýäli. Oh. Sağlıklı yaşa. Ana, değerlerim gowy. Yak vermeli. Ben onu ıstak yerleşeyim. Yaksın tetme isteyen mi? Yaksa başladım. Dostlar, şu at bıçık ölen odun getip atıyorum. Od için. Odundan kendi at yok. Küçük odunlarım kendi. Kalınrak olaysın yani. Ya da ya. Ha da daha şey diye. Ha. Oldu. Gül yani. Al sana odun. Oh. Kellemden yani. Burada çakta arı ödüyen var. Şu an yani ağaçta otur. Otun içine girdi yani kellem. Bir taraftan vız edip. Çaktı çeşipler. Şu an yere ağrıyor. Öyle hemen. Aňyrda sumkamdan aňyrda gaýtdym, o da aňyrda ýakjak. Odunlam aňyrda da var. Gedil. Ana odun asyna görçäs. Odundan ýakyp otyr. Ýagsam ýagýa. Gat ýagyp öçürmese bolýar. Şunýalyk. Şeýdi tutuşmadyýalyk. Çukur tarapda da etdim daşynam şunýaly daş goýdum. Berde odundan muz gowy. Şeýdi Tokaýyň orta tarapynda şu at. Biraz kıyınrak yaktım, biraz çiğiraktı. Ortada yaktık. Şey deyip çık. Bolle. Onun üstüne koyuvermeli. Adam sesi yok. Atbabı. Onda ben yavaş-yavaştan erteliyim tayinlayın. Havalasa. Dostlar. Şunyalık bir sistem ettim. 2 tane
Töňgän şeýle goýdum. Asaňyna mowatyan otyr şeýdim. Naharym sırp bilýän. Edip çıkşat. Qadya. Şunu biraz göstereyim. İstemez kolsun. Şu an soğan bilen hede de otyarım. Tağamam qattiq o kenara yumurtam. Ne? Gıcak yumurta sanıyorum. Oğudun aslında. Готово. Soğan köprəyin. Ketelini uzaq qoyursunuz. Soğan sarımsaq. Ondan men yiyeyim. Havalaşaq. Şunyalaq uduýun bir çiýek aldım. Oň ucunam çaqqym bilen şey diýip inçejik etdim. Enne şey diýip çıktalyat. Allyqmy? Enne muny alyp oduň üstüne şeydi koyas. Nätte? Güllýaly. Şunyalak. Ice'nin üstünü kestim. Ice'nin daşynyň üstünü kestim. Su goýup, tane töňgän üstüne goýdum. Şu at qaynap başlady oşuşdan. Görýänsiňiz. Çay demlejek bolýam bolen. Çay atdan çykypdyr. Enne şutadan ağaçdan o yapraklaryny alyp barlap göräsem diýen. Näde? Ölmersle. Bilýänçi ağacymyz bolsa barlap göreli. Muram qaynap berdim. Ýa-da şu at ağaçyň üstanyk yaprağını aldım. Şondan demlek görjek. Şunu yazıp iki tane ağacın aradan da ayırdım.
Biraz kaynasın. Birinci de şunu yalak bağın yapraklarından koyup çay içip gördüm. Tağımı kovarken ben kovardım. Büyük göçür. Kovar. Ölmürt lan. Yani tapan dağdığınızı bilmeyen ağacınız dağdığınızı dağıtıp vermeler. Men hemişe görýän ağacym Tokaýda hatta şoň üçin bilinmeýän ağaç bolan soň dağıttım. Yani bilmeýän ağaçlar dağıtlary täze zäherli bolup bilýär. Şoň üçin bilmän etmejek bolum. Bäriň gowadyp arasaradym iýdimi? Ody suw bilen öçürdüm. Mosurdum ladymy aldym. Hemmelerimi ýyňyşdyrdym. Indi netibeden ýuwaş-ýuwaşdan öýýär. Gowy geçdi. Bir gece dağıtda Tokaýda galdyk Tokaýdyň içinde. Hemme gowy boldy. Netibeden indiki videolarda görüşýänsek. Hoşça kalın.